Şaça. Sodada näme fotostudiýa etmeli ýerimize geldik-de. Genjäni gorkuzalymy? Genjäni gorkuzaly. Gorkmadyňmy Wajam? Günaýdyn Wajyjyk gel Wajy gel Pamuk gel. Gel Wajy gel gel Pamuk. Gel gel. Gel. Gel saňa. Edil mamasy. Günaýdyn ertiriňiz haýyrly bolsun. Gowumy ýagdaýlaryňyz? Otyrsyňyzmy sag-aman? Op! Hezil etdi. Heziller etdi. İyi. Uça. Günüňiz haýyrly, aýdyň bolsun akylym. Gowumysyňyz, otyrsyňyzmy sag-aman? Menem gowy Hudaýa şükür indi häzir birazjyk bir işlem bar häzir ne o zat bolsun belli bolsun ondan aýdaýyn size bir bir etmeli goýmaly işlem bardyr a tak işe gitmeli işden soň etmeli goýmaly işlerimi ýetişdireýin zat edeýin şolar ýalak baýramda işleýäs birinji gün aýyň ikisi bolýar dämi Altysy. Hä, bu birinji gün. Hawa. Birinji gün aýyň ikisi bolýar, a şonda magazynymyz ýapyk bolýandyr. Gaýrat edip dykgatly görüň, sebäbini aýtsam, aýtdym-a biz göçmäkäk. O zat birazjyk işdeş ýoldaşlarymyz bilen oturaýly diýdik, ondan soň biraz dynç alaly diýdik, hem baýrama girýäs, şoň üçinem şeýle karar berdik. Ýagny birinji gün magazynymyz ýekeje gün ýapyk bolýar, habaryňyz bolsun. Ikinji iýun bolýar öýde. Bu gün Maral öýde häzir zawtrak edip çykga. Ne mant, uý, manty boldy. Zawtrak edip çykga häzir işe baryp çykga karar berildi. Nämä barýas? Bir ýerde agşam nahary hem şo taýda fotosessiýa etjek nesip bolsa. Haçandan bäri çagyrýardylar. Gideýin şo tak gitjek. Ýöne işe-de baryp gaýtjak. Ondan öň işe barjak, ondan soň nesip bolsa oňa gitjek. Owadan ýer. Görkezerin. Ondan soň eger isleseňiz sahypalaryň zadynam siz bilen paýlaşyp geçer. Hakykatdan owadan ýer. Men bara arzuw edip ýördüm welin özleri gelip gelin myhmanymyz bol diýdiler. Ýel dawaja çykda şu gün bir hile. Şon ýaly. Elwin! Elwin! Elwin joram. Sary gatawyny çykar indi. Sary gatawly gyz diýip tanaýarlar seni. Çykar indi gatawyňy. Ýok. Ak güjükli sary gatawly gyz diýip tanaýarlar. Şeýlemi goja? Şeý diýipdirler dämi? Menden soradylar düýn. Näme diýdi? Şu iki örgün saçly gyz bar-a diýdi. Saçlaram kän daramaýa diýdi. Küjük-küjük, aha. Owadanlama goja, aha. Ben de inandım. Ben de inandım. Ben de inandım. Şo gyz siziň gyzyňyzmy diýdi. Men hawa diýdim. Ben de inandım. Ben de inandım. Bar, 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 Elwin gelipdir, bar. Inandım ben. Gel. Näçe reklama etsemem, näçe görkezsemem soraýarlar. Şu spreýi nirden alyp bilýäs, nähili alyp bilýäs, kimden alyp bilýäs diýip, skidka gutardymy diýip soraýaňyz. Ýok, gutaranok. Arkaýyn alyp bilýäňiz nemede. Gülälekdenem alyp bilýäňiz 64 lük 63 98 88-den ýa-da işdenem alyp bilýäňiz o zatdan 861 83 83 87 nomerden alyp bilýäňiz arkaýyn. Bularam geýindi. Görkez. Çok güzelsin. Bet bolupsyň gyzym. Normal, normal saçlar. Şolar ýaly gyzlar, arkaýyn oglanlar. Hä, düýnem biri oglanlara bolanokmy? Oglanlaram alyp bilýäňiz. Gök reňki zadyň, gök reňki oglanlaňky öýdýän. Arkaýyn zat edip alyp bilýäňiz. Çykyp başlaýan-a her kim şeýdip seredýär hemme kişi. Krema geliň, krema diýip gygyraýyn bakalym. Pamuk çykma. Eliňizde gyzdyryp, gowadyp, bişiriň. 5 sany neme bilen işleşýär? Kimýager. Kimýagaryň türkmençesini bilemok, orsçasynam bilemok. Ýöne türkçe kimýagar bolýar. Kimýagar bolanda ýörite şul Himiýa ugrundan işlän we okan adamlar bolýar. 5 sany bilen işleýär. Tozan girdi gözüme. Gepiň gysga ýeri, şoň maňa aýdýan zadyny size ýetirýän. Diýýär ki, irden diýýär, sabyn bilen ýuwýaň-a diýýär ýüzüňi, şonda diýýär, hiç bir jilt bakym ýa-da hiç bir zat diýýär, şu günlük edýän uhodymyz bar indi meselem, sabyn bilen ýuwduk ýüzümizi, şu gara krem naprimer. Gara kremiň içindäki witaminleri diýýär, alanlarynda diýýär, okaýarlar, menem okaýandyrlar diýdim, hem orsça hem türkçe ýazyk diýdim. Gara krem çalyp boldum, okasynlar diýýär-dä, şony gepiň gysga ýeri okaň akylym. Gyz, oglan, uly, kiçi, çaga hiç tapawudy ýok, arkaýyn ulansynlar. Ine meselem şu güneş kremi dagy her gün çykaňyzda hökman hökman çalmaly we ulanmaly. Ýüzüňize gowy edip iýdiriň. Almak üçin 8 64 60 98 88. Oglanlaram arkaýyn ulanyp bilýändir. Gulagyňyzyň zadyňyzyň arkasyna çalaňyzda şu gara kremi haky duhyň ysy ýaly ys gelýändir. Boýnuňyz adamyň garranyny boýnundan bilip bolýandyr akylym. Boýny bilen elinden şoň üçin edil ýüzüňize seredişiňiz ýalak boýnuňyza-da hökman hökman serediň akylym. Ýüzüňiz kombinirowanyý ýa şoňa meňzeş bolsa aloe vera sabyny almanam ýatdan çykarma. Ýüzüňiz suhoý bolsa oklupçy salmaly. Yzyndan hökman kremler bilen çalyp uff hezil etdirýär. Gaty gowy. Bajy taýýar bolduňyzmy? Ha wajylar. Näme geýdiňiz? Wajy rozowy geýipdir. Aýmelek wajy. Gara geýipdir. Menem gara geýdim. Dur. Görkezeýin. Şular ýaljak gara geýdim. Men kremlerimi çalyp gelýän. Şuny telefonyň arkasyna goýup telefony şuňa söýýän daşarda-da has effekti gowy bildirsin diýip. Kremler aldyk Bir ýerden ses gelýär şu taýdan. Hawa. Neme bu tarapdan depodan geldi. Şolar ýaly gitdim. Seredin suwlugymy görkezeyim. Suwlugymy. Suwlugym. Suwlugym. Ine häzir gidýäs işe tarap. Işden soňam fotosessiýa gidýäs. Suwlugym. Nesip bolsa. Işde hemmäňize garaşýan. Video mu çekilmek istiyorsun Aymeli? Niye duruyorsun? Manken olmak istiyorum. Gördüň dämi wajy? Ona men gepimi etýärin. Men şaýat. Sen ne yapıyorsun? Ýurda böl tövbe estağfurullah. Türk Türkö Türkmenistana ola inşallah Türkmenistana filtrimi alma. Ha. Türkö e, sarmalar geldi. Ana häzir ýörite agzymdan suw akyp gitdi şu. Şu sarmany görmäne we görkezmäne. Zaten gördüňiz bilýäňiz-de. Iýmäne barýan dogrymy aýtsam. Soňam Daýanç bilen fotosessiýa barýas inşallah. Hemmämiz bile fotosessiýa gidip barýas. Garaz işde geliň. Ine häzir edil şu danny moment birde çykyp barýan işe. Şolar ýalak siz söýýän. Şu ýüreçikler size Aýmelegiňem öz düşenir şaýat boluň mähribanlar. Onuň soň köçe gül. Mallara gelipdir. Bu gün aýyň näçesi? 31. 31. Hepdäňem 6-njy güni sarmalamyzam gelipdir Türkmenistana-da nesip bolsa barar. Bahasy bärde 100 liradan. Ine, görşüňiz ýaly şeýdip açýaňyz. Biram köp diýilýän zat bize neme diýipsiňiz, ýaman lokga diýipsiňiz. Bul konserwa kylym. Bul inçedip sarsaň neme bolýar? Pytraýar. Seret şeýle-de e, agzyňdan ýa şeýle al al al. Nere? Türk yapma öyle. Ay, gaty gowy. Hadi anjam. Alyň da. Iýdiňizmi eýýäm? Komşulara beğendi. 100 lira da. Ne bunu 400 gram. 12 sany var içinde. Hmm. Sanadı. Onki var mı? Bravo. Gaýatyn o nereden çıkacak? Hmm. Gaty süýjek kylym. Tüweleme kän magazynyň içinde müň ýarym müňlük zat alana bir çagaşyk sowgat, 4 model geçseňizem eýýäm dublýonka sowgat. Arkaýyn geliň baýramdan soň 10-na çenli dowam edýär. Men gideýin şol fotosessiýa barýan. Ondan siz bilen owadan ýere gitýän paýlaşaryn. Genje! Nirä gitdika? Wajy, Wajy nirde gördüňizmi? Wajyny. Garaz geliň arkalyk. Biziň zatlarymyzy halaýaňyzmy doganjygym? Gowy görýäňizmi? Klientler alýar-a. Klientler alýar. Senem klientde alaňokmy sen? Berýän-ä klientlere. Wajy gel-de Wajy! Gel-de Wajy. Ýyldyz zdrasti jana. Kak dela normalno wsýo. Daway tagda jana. Ne oldu bacım? Ýörüň gideliň indi. Tutanymyny aldym gaýdalyň. Söýýän, söýýän diýdim, söýýän. Hä. Ne şaşa. Sodada, näme fotostudiýa etmeli ýerimize geldik-de. Ene, bärde studiýa eken-ä. Betmi? Waý, men her hili bolup görersiňiz bu gün nesip bolsa indi. Men paýlaşan siziň sahypaňyzam gelesi gelýän adam bolsa. Türkmenlere skidka dakalym barmy? Hökman. Böyle zaman. Barbam bar. Aýmelek düşürer taýda. Bu da neme? Kapadokýaň zatlary. Bu da güzel. Garaşyp otyr daýanjam gelsin ondan makiýaž edip çyky o zada başlar. Näme şu? Çekime bir owadan ýer, bir owadan ýer gyý göräýiňdä. Hemmäňiz geliň. Men sahypalaryny gyrajyk da goýup çykar. Taht, Taht Istanbul. T A H T Istanbul. Instagram zat sahypalary. Meluşam. Uý gyzym men. Eşik bet köýnekler bar eken. Arkasy açyk. Saňa şony geýdireýin. Bajy. Bajy. Gowy manzara dogry. Düşersiň-de bajy. Arkasy açyk bet bet. Galga. Ýa sen maňa arkasy açyk diýmeýin. Bajym. Bajym diýip ýörmeli onda. Belki Ýeňiş daýy täzeden aşyk bolar bajy. Hä? Ýaçaly-da bajy näme? Şu manzara garşy çekimler olsun.